O ýöne şu arada bir çalynmaly heýwanlar bolýar. Şu malgalar reke ba, düýnüň güni bir sorýar, şeýle şeýle, aýagy döwülipdir goýnuň. Otam ony tebabat edipdirle, emal edipdirle, ohm men näparym? Onda şol ýörüýende dördünji aýagyny asyl ýere basmaýan bolsa bolmaýar. Elbetde eger basýan bolsa, onda muşkil ýok. Bir süri goýunlar bolýar, Hasan tandyraklap dur, ýörüp bilenak. Öz öldüriljek ýerine ýörüp gelip bilmeýän bolsa-da, ýene-de bolmaýar. Baýat özi ýörüp gelmeli şu zat. Ondan sonra-da şu kadar hor bolmaly däl. Süňküň ýiligini wah gurýan, ýiligi gurýan bolsa diýip kitapda. Onuň içinden gurýan guýmany Allah Taala bilmeli ony. Ýöne beter hor bolmaly däl çaljak zadyň. Ertir kyýamat güni şulary inşallah Taala münmeli biz otada Allah Taala kabul etsin. Şol ortamyýana kemez kem näme şony bakmaklyk gerek musulman dogan. Ondan sonra da gözleriniň birden biri eger kör bolsa, görmeýän bolsa, ýene-de şol gurbanlyklyga ýaramaýar. Ondan sonra dişleriniň ýarysy ýa köpüsi dökülen bolsa, goýunda diş bolýar, geçide diş bolýar, malgada diş bolýar. O ulalsa näme etýär şo bilýäňmi? Dökülýär. Onuň üçin ýarysy dökülen bolsa ýarysyndan kän, bir iki sanagy daş degipdir, bir zat degipdir şi. Ýa-da küllen gopupdyr-da ýani. Gopupdyr. Onda bir irat ýok ýani. Ýa kätler bolýar, maderzady gulagy ýok bolýar. Bir goýla bile çüri bolýar bilýäňmi özi? Çüriň irady ýok. Özi doga şeýle-de. Hem bir goýla bolýar, gulak ýok küllen. He? Ha küllen bar, ha özi bir ýylçak oturandyr, gulak ýokdur. Şolaň irady bar, ýa gulagynyň ýarysy ýa köpüsi nämesi? Bir wagtda bir zat degip durlasa nämesi? Kesilse bir zat etse irat bolup hesap düşüler. Ýa käsleň marahym saňa diýsem, ýaňky gurugy üzülaýa. It guş bir zat edakanam manahyň gurugyny çekip alapdyr. Şo suratynda bolmaýar. Ýa heýwanyň burny irat tapan bolsa, ýa emjegi bir kesilen bolsa, ýa kamyl guryp-da barahym bir şu suratynda irat bolsa, şo suratynda-da bolmaýar. Käte heýwanlar bolýar, Oňma Rahym erkek orkajylygy bildi. Biziň aramyzda az elbetde men şu wagt çenli göremak, ýöne şu bolýan zat ýöne. Erkek orkajylygy bellidi. Şo suratynda bolmaýar. Elbetde heýwanlary indi ýaňy biçmek bar da bilýäň. Biçmeklikde bir irat ýok ýöne. Käte heýwanlar bolýar fakat tezek iýýär özi. Adat bolupdyr. Fakat tezek iýýär. Şo tawuklar da şeýle-de şo. Kä tawuklar bolýar, fakat näme etdi? Hyýabangyny dörjek ekip, ýa sygryňkyny, eşeňkini, bir zadyňkyny. Şolary alakan iýmeklik dogry däl. Bir näçe gün şolary dakyp goýmaklyk gerek ýani. Ondan soňra käwagtda şahy döwülýär. Bir bolýar şahyň özi ol ulalýar da bilýän, öz jaýyndan çykýar, aşagyň şahy bar. Munda bir irat ýok. Bir bolýar Çopan gaharyna bulapdyr, şahy döwüpdir dog düýbünden maňzy görünip dur, aňyrýa. Düýbi görünip dur. Şo suratynda bolmaýar. Ýa Hudaý nekerde bir heýwanyň ke bir dili kesilipdir. Oň ol heýwan goýun zady görseň agzy bilen do, dili bilen dolýar şu ot zady. Şol otam dili kesilen bolsa ki ot iýip bilmesin, oňky-da bolmaýar. Ýa bir heýwan ki baga meriz de göreňde meriz otdy, hakka belli. Şo malyň hem gurbanlyga Lyýagaty ýok, ýagny çalmaly däden. Gawdan gawusyny çalmaly. Elbetde bir zat bar, tejribeten edilýän zat. We şol hewerde muassir zat özi. Şol heýwana şol ýaňky hak etýärler. Gulajygyny aýtmaly şoň. Şeýle şeýle, mesela Allah Taalanyň ýoluna gurbany etjek diýip. We şo heýwan şony düşünýär şo. We şony aýdaňda edafa gurulmaýar şo. Tejribeten Dini zat däl. Tejribeten şi görülen zat. Heýwana aýdaňda şeýle-şeýle, sen Allaň ýolunda gurbany etjek diýip, gulajagyna aýdylýar. Şoň oňa bir heýwan ahyr wagtlary näme suw bermeli. Osam ýaňky pyçagy çalaňda heýwanyň gözüniň öňünde çalmaly däl diýipdir Pygamber. Pyçagy biraz çalyň diýipdir. Bir-de şi heýwanyň öňünde pyçagy çalmaly däden. Ha, om ogluň guşajyk bar küçülula. Küçülanlaňda gözüniň öňünde malgany öldürmelilerden. O erteki gün şeýle öldürýärmi kaýyp anakyň balysyny öldürýärmi? Ugry ýok. Oglan da näme bilýär? Hä, şeýdip öldürýär o muny. Ugry ýok şoň. Şuny dini desturatda nehi gelegli. Oglan şoň awunjaklaň gözüniň öňünde malgarany öldürmelilerden. O mundan sonra da öldürýärsiň, öldürmäkäň o türkmen köz goýýar. Kömür goýýardy, köz goýýardy. Ýagny kömür goýýar, bugdaý goýýar, arpa goýýar, duz goýýar. Bulaň hiç haýsy subuty şer'isi ýok. Belki-de malyňy israf eden adam. Ine şu zada bugdaýy goýup bir zat edip bilýäňmi? Hudaý taň beren malyna şo, azajyk-da bolsa Allah taň nygmaty şo. Bu zatlar hem etmelilerden. O käsede düşünmäni men gözüm bilen gören zadym bar. Şoň ganyny haram gan nany şo Allah tebarek we taala Kuranda Ýaňky hurrimet aleýkumul meýtetu wed-demu we lahmul hinziri we ma uhille bihi li gaýrillah. Haram edildi size el-meýte. Ölüp ýatan bir maslyk bar, ölüpdir-de özi. Maslyk ýatyşy haram. Bula haram edildi. Wed-dem damak ganma, şu-da haram edildi. We lahmul hinzir doňuzyň eti haram. Allahdan gaýry at tutulýar. Şu goýun behwat-i-ynsan ýolunda. Şu-da dört zat haram. Şu dört zadyň biri damak gan. Şu damak gany Allah tebarek we taala doňuz bilen bileje gelipdir şuň ady. Doňuzyň haramlygy bilen bileje gelipdir. Indi men gözüm bilen gören adam musulman şun bilenak şu gandan barmagyny şoňa batyryp Hudaý saklasyn ýa hindu heleýle bar ha. Şony ýalak şu oglan şoň maňlaýyna degirýärler şony bilýäň. Şu dogry haram zatçy. O şu zatlary inşallah taala näme etmelilerden. Ondan sonra öldürýän zat etýärsiň-de, öldüreňde şol heýwan Şol ştada damar bar däl, kyrkyra bar bilýän, kyrkyra. Şu kyrkyra göňde galmalydan. Göňde galmalydan, etek düşse kerahiýeti bar. Ozam göňde galanda da Bismillah, Allahu Ekber diýip çalmaly. Öwünde de başa okylýan dogalar bar, olary eger öwrenip bilseň beter gowy. Hom kemez kem Bismillah, Allahu Ekber diýip şony şeýdip de alakamda çalmaly. Ozam awal şu iki damar kesilýär. Ortasyndan soran-da gapdaldakylar. Ta jany çykýança-da şeýle boýnuny kart edip ahyrda ýazdyrýandyrlar. Jany çykyp bir sandyramadan galýança şony ýazdyrmaly däden. Ýogsam şuň kerahiýeti bar, dogry däl şu ýani. Osam ondan soňra çalyp bolýan zat indi. Indi şoňa ýel urýarlar bilýäňmi? Ýel urýarlar, rahatjak Häk edilýär. Munda-da bir men şer'i ýok ýani. Bir ýol da, bir şerigat däl. Sen hamyny soýmaly şoň indi. Ne ýaparyn soýsaň soýaň bary. Oňa ýel urýarlar, da etýärler şo suratynda. Osam saňa diýsem bu zamanda umuman kelle başagy garyp gasar berýärler. Musulmanlar bolsa etden ibermeliler şoň bilýäň. O Hudaýyň minneti o bir ýyl 21 däne kelle gelipdir öýüne diýýär. 21 däne kelle näme etdi bu garyp? Şoň özüniň biriniň özüni artmaklygyň özi bir iş. Sen musulman Hudaý üçin berjek dämi? Allah Taalanyň ýoluna kelle başa ber. Kelle başa da berseň ber, ýöne et de ber zaten şeýle dämi? Ne ki sen haýsy bir söýmän duran adam bolsa muny, muny äkit palanylara. Kelle başakdan seter diýe 21 däne kelle, 21 däne garyn. Oň özüne bar ahym 7 10 bir tutmaly fagasyny artyrjak bolsa başy şeýdip bilmez. Süýji zat ki. Ýöne öz süýjüni çykarýar ýöne. Ta arassalap ýahşy salýarsaň, şeýdem. Oň şo taýdan garyplara zatlary ibersek, bularda iberseň iber, ýöne hetmin gapdaldan et dehmi inşallah taala berip goýbermez şoň inşallah. Allah temizden towfik.